Endi günüňiz geldi, uzatlyk ýejek kireye goýup arkaýyn iPhone ulanyp berdiň o petuq he. Ýejek keýin oýnatmasy başlady. Gyýdyn gowy. Ýejek keýin owadan ýejek bolsa da hedele günä tatlyk. Atawaya. Salamu O aleykum. genç. Atawaya. Salam. Salam. Ow, ýagdaýlar? Elingdäki paltany ýejem götüne sokaryn düşajak. Alo, Salam. oğlum ya dayla. Muha denmi? Men muho o. Oğlum atavayağı. Şükür nirde koyan o muha? Oğul Khan Üniversitet. Direkt rektörün kellesini almalı. Sen okuw alýanda kelle ýokda togumuz ki. Ne ettiňe agzyňyz şeýniň biladi. Atawaya. Yo, sen okuw alýan kim ho? Rektörüňi tüpeňläp öldürmeliň. Atawaya. Salam gowmya dayla. Kurselim senmi? O wala ya ne täzeden açdymma ýyldızga basandyr. Bilemedim. Nireden sen Selim? Köş tassana. Bolýa. Atawaya. Oh. Ya, doýjan. Döwletçan senmi? Awa. Ay bir ya dowraklaýdym howdy. Bu atýona girelýän soň giraýdym la ýatalmaya oturaýyn sen näme diýseň etjek o döwletçan. 5000 girden çykaýsan ay nerem ýatjakdy. Bolýa mesele däl döwletçan. Sen diýseň 5 günläbem çykman oturjak otur diýseň. Tawal. Allah var depemden anay. Şeýlem. Awa. Bak, gene goýýar meni. Ay bileýmedim tanýanlar. Baskan ýan batýo. Kovamok diýen döwlet amam. Goýýan öýde bar bilemok. Yo döwlete zat diýmegide batýa. Yok am kovamok. Arkaýyn. Döwleti gowsaň ben özüň gowaryn sen. Hawalo. Balade gatabaymy? Taň garaşýanlar käne ýene atawaya. Ay şeýle atabaýyn kusyjum ka o döwletçan. Ay ahmallo garaş oturanlar akan. Atabaýyn ay ýaly dadyp görseň bal ýaly diýenim ka. Alo, salamu alaikum Atavaya. Ana. Walem salyk. Atavaya, eşden gün eceň buğla wagtyryp siker. Ýejeň süýdüne sekeýin ýap seziň o ýejeň sekeýin. Sor ýumurtgalardy başlap. Götümiň geçigine ýala ýejeň sekeýin beredim. Alo, O. Ya da saňam ýejeňe geçer ýygyňdan ýejeňe ber. Beredim. Atawaya. Balekim öwür salyk mı gurul? Omam ýagşymy? Ýit ýagşy. Ay şükür ýagşy geldim. Sarkı goma. Şükür bir midar var, iki midar ýok diýen ýaly.
Ayıp mı? Desmanda yağdaylan. Sorandik geldim la yanınıza. Sağ ol, nereden sen? Özüm ne var? Leyin aşk kavatta yaşayan. Bana karama, yere kara enen skillerden mi? Düşünmedim. Bana karama, yere karalardan mi? Ağır sağırlardım. Ha? Buradan ama. Buradan. Ma kara diyelerden değil mi? Öyle. Atavaya. Ay içim Atavaya. Oh. Bir tora var. Sen şurada lan. Oh, aydır. Küçük kakan ne açıyorsun da dedin deyip tora var. Bolya. Şon bilseler ala yukarı la. Bolya, Medine. Alo, Medine. Salam, bizim dursana o indi var ya ki. Medine. Burnu da hayır, yemcekli bir lira yerledi. Burnu da. Salam. Hayır, Medine. Medine salay diyem ya salam diyem. Medine. Ha, atavaya. 20-25 yıllap aya günü korkuzmen, hiç kime korkuzmen saklapsa durun göç jagadyga dönöýdi ediydim. Bolya geldin. Ulluqancı mı sırtın? Ha, ana garwa çırsa. Garwa gözüm görmüyor. Yo, enjegine ulluqan eken, götün gördün aktan uğratda liçka. Sen liçka vatan, sen kellangdaki telpece uğrat bana. Oy bula. Baktım. Sesim var ya ama. Baktım. Alo. Balı kaydın abi. No yattan atavaya. Hadi lan. Eştiliye mi? Ova. İşte ya. Medine. Atavaya. Ha. Götün deşiginden kılıp itiye mi? Ecan amından kılıp içeceğim, haram zaten. Yo, sögünmesen o enjegine eken. Men sen götüme çıkarmıştım atavaya. Demiştim bu. Ağay, iki kulu çoğundan zibalat çık yumurtacıklarını zor diyorum, kaytırıyan sana. Gel sen heleyim kakım kıyım soğarlar kira alıp gitmeyi İsteyim yok, yüreğim bulonya diyene bak, bir yiyen rengden saçından tutup bastırıp zor diyorum yumurt kolum diyor. Ayda gelaydı. Bolan da gelaydı. Konuşuyor. Bola atavay bola. Tavay. Ben ağzım saykak edeyim, cennet ki. Selamun aleyküm hatta. Ben kavur olsa da yarı geçiriyor da o gerek falan mı ama üçüncü koşku. Alo, üçüncü koşku. Включаю Нееми Алло. Ярви на YouTube. Oh, salavat. Россия – самая я большая страна в мире. А, Эти вот, 17 нет, миллионов Ага. квадратных километров таят Нет, в своих недрах Нет. множество ресурсов. Все это является достоянием Лек жителей хочу страны. думать. Главным же